Salam Atawatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tomoşaçylarymyz, Atawatan TV'de saylanan habarlar. Habaryndan 2023-nji ýylyň 29-njy iýuluna sanyna Türkmenistan bütün dünýä türk ýeleriniň gününiň döredilmegini teklip eder. Türkmen mekdep okuwçylary Halkara Himiýa Olimpiadasynyň medally dolandylar. Türkmenistan Birleşen Arap Emirliklerine yer tuduny eksport eder. Kafa Futsal Cup 2023 Türkmenistan Nowotda ýygynyň gazanny ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelin indi bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistan bütün dünýä türk ýeleriniň gününiň döredilmegini teklip eder. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň sany ulga markaly geçirilen mejlisinde şu ýylyň 12 sentýabrynda öz işine başlajak Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 78-nji mejlisinde ýurdumyzyň ileri tutýan garaýşlary barada hasabat berildi. Türkmenistan Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ýaşlarynyň dialogynyň esaslandyrjy mejlisini geçirmek. Şeýlekem 2024-nji ýylda magtum bolup Pragynyň dogulun gününiň 300 ýyllygyna gabatlap, UNESCO we Türksow bilen bilelikde türk ýeleriniň halkara ketdiligini geçirmek baradaky tekliplerim gözüňe tutulýar. Şunuň bilen baglykda bütün dünýä türk ýeleriniň güni atly kararnamanyň kabul edilmeginiň teklip edilmegi meýilleşdirilýär. Mundan başga da ýurdumyz 2024-nji ýylda raýatsyzlygy ýok etmek babatda sewitleýin maslahaty geçirmek teklip eder. Türkmen mekdep okuwçylary Halkara Himiýa Olimpiadasynyň medally dolandylar. 13-25-nji ýyl aralygyna Şweýçariýa Konfederasiýasynyň Zürich şäherinde 55-nji Halkara Himiýa Olimpiadasy geçirildi. Ol mekdep okuwçylarynyň arasynda geçirilýän beýsaşyklaryň arasynda iň görnükleriniň biridir. Her ýyl oňa uly istek bildirilýär. Şu ýerdäki beýsaşyga dünýäniň 89 döwletinden ýaşlaryň 348-i, şol sany ýurdumyzyň wekili mekdep okuwçylaryndan saýlanan topar gatnaşdy. Bu barada Türkmenistan gazetinde belin geçilýär. Türkmen toparynyň düzümine çykyşydan Aşgabat şäherine Saparmura Türkmen maşadyna ýürütülýän umumy bilim berýän mektep internatynyň 11-nji synp okuwçylary Ahlat Jumaýew Kümüş, Ýakup Anurazov, Begzady Annaýew hemde 10-nji synp okuwçysy Aýgul Atajanowa birinji medal gazanmagy başardylar. Topary ýolaşlyk eden ýürütülýän umumy bilim berýän mektep internatynyň himiýa muallimi Nazar Mehmedow özü ýürek buýsanjyny şeýle beýan etdi. Ýurdumyzda geljegimiziň eýeleri bolan ýaş neslin dogry we bilim almaklary üçin ähli şertler döredilýär. Zehini ýaşlarymyz özleri barada edilýän aladalara jogap edip, okuwlaryna has gowy okap dogly özleşdirýärler. Muny halkara olimpiadalarda ders we taslama beýsaşyklaryny gazanýan ýeňişleri bilen suwd edýärler. 55-nji halkara himiýa beýsaşygyny hem okuwçylarymyz ihlasy taýýarlanýarlar. Türkmenistan Birleşen Arap Emirliklerine yer tuduny eksport eder. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy Telekeçi Batyr Rawşanow tarapyndan ýerdaşgany şertlerine, Ahal welaýatynyň Akbuda etrawynyň çegine bir neçe hektar yer bölegine yer tuduny östürilip ýetişdirilýär. Eşewer bu önümi daşar döwletlere eksport etmäge başlady. Dünýäniň iň kemil tehnologiýalardan üçneden ýerdaşgany hojalygyna häzirki wagtda yer tudunynyň dünýä meşhur bolan Albion görnüşi östürilýär. Telekeçiniň bellemegine görä süýnmek görnüşli bu yer tudunylar öwüşkünli gyzyl reňkde, eti açyk guluguna we şeýreli bolup, süýjümtek ýesi bilen istendik adam özüni çekýär. Amerikaly seçkiçiler tarapyndan alynan gyzygyna çydamly bu önümler talaba laýyk saklananyny onun içinde bir durkun saklamagy ukyplydyr. Şu günlerde bu yerden günnelik 1,5 tonaçany yer tuduny hasyl ýygnalýar. Şoňa görä de ýakyna telekeçi tarapyndan Albion yer tudunlarynyň eksporty ýola goýulyp, bu önüm Birleşen Arap Emirlikleriniň Dubai şäherine ilkinji gezek Özbegistany bolsa onuň ikinji tapgary uğradyrly. Şeýle bitkeni hasyl daşar ýurtlary öz ýerini ýitirmeden daşamak üçin Telekeçi Batyr Rawşanow tarapyndan netijeli çözgüdüň işlenip dizilendigini bellemek gerek. Çünki bu ýere ýürütülýän ýük awtologlardan üçin edilip, olary uzak ýol üçin niýetlenen sowudyjylar ornaşdyrylypdyr. Bu ýyla daşgany hojalygynyň hünärmenler geljekde yer tudunynyň ak görnüşini ösdürip ýetişdirmekge meýilleşdirýärler. Mundan başga da bu ýerde yer tudunynyň durly süýjülik tagamyna eýe bolan görnüşleri Almataýdan öwrenip, olaryň geçkinli görnüşlerini ösdürip ýetişdirmek we eksportyny ýola goýmak maksat edilýär. Telekeçiniň bellemegine görä häzirki wagtda tapgyrlaryň esasy daşar döwletlere uğradylýan yer tudunynyň eksportyny dowam etdirmek üçin degişli işler geçirilýär. Şoňa görä de bu geçkinli we islegli önümiň hasylynyň indik tapgyrlary Gazagystan, Özbegistan Respublikasyna şeýle de Birleşen Arap Emirliklerine uğradylar. Kafa Futsal Cup 2023 Türkmenistan Nowotda ýeňişini gazandy. Merkezi Aziýa wekilçiligi edýän milli ýygynlaryň gatnaşmagyna geçirilýän Kafa Futsal Cup 2023 halkara futsal ýarşynyň şeýeklerine Türkmenistanyň ýygyny topary Gyrgyz
Kırgız Respublikasynyň ýygyny toparyny 2 nol hasabyna ýeňmek başardy. Bu ýarşyň çäklerine doşuklar Täjikistanyň paýtagty Duşanbe şäherine geçirilýär. Türkmenistanyň ýygyny toparynyň derwezatçysy Meret Gurbanow Duşyň en gowy oýunçysy hökümde saýlandy. Bu halkary ýarşyň çäklerini Iranyň ýygynysy Özbegistany 5 nol hasabyna utdy. Ýereýleri Täjikistan, Awganistan, Duşur. Türkmenistanyň ýygyny topary 30 iýulda jemleýici doşugyny geçirer. Bu Awganistanyň milli ýygynysy bilen doşur. Özbegistan, Kyrgyzstany, Täjikistan bolsa Irany kabul eder. FIFA Futsal Cup 2023 ýarşy Merkezi Aziýa döwletleriniň milli ýygynylarynyň arasynda ilkinji gezek geçiriler. Halkary ýarş 23-30 iýul aralygynda geçirilýär. Ine mehriban müştaklar Ata-Watan TV-de saýlanan habarlar gepleşigimizden şuňky sanyny seýtirmesen habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tomoşaçylarymyz şeýlekim. Türkmenistan global howpsuzlyk strategiýany işläp düzmek başlangyjyny teklip eder. Almy tehnologik merkezler hakynda düdulnama tasdiklanyldy. Yapon çağlaryny magtumlygyň ömrü we dörejilik tanışdyryldy. 1 awgustdan mektep harytarynyň sowdasy başlanar ýaly habarlary Ata-Watan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişlerini okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň indiki sanyny görüşýänçe hoşta bolun.